بسم الله الرحمن الرحيم Eý jemagatlar! Pygamberimiz dünýä gelmäkä ýa dünýä gelen gürrüňlerinde älem-jahanyň gürrüňi şu. Alymlarynyň, jahyllarynyň dilinde barmyş. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam dünýä geldi we biwefanyny äpberdi we Kurany Kerim we ak sünnetini bize goýup gitdi. Indi näme? Älem jahan häzir-de kafirler-de agzaýar. Indi musulmanlar işdä gürrüň edeýin. Kafirler häzir-de şony heýranda şoň mübärek aýdan sözlerinde. Mübärek eden işlerinde. Mübärek ýaşaýşynda. Allanyň rahmatyndan binesip bir jedel adamsy bolmasa, Dünýe älem boýnalygly eden işleri, aýdan kepleri we ýaşaýşy tamaman nur we rahmatdygy we salym akyla kök gelýän, hikmet we ylma barabara gelýän, hikmet we ylymga barabar gelýän, boýun almasaň çäräň ýok ýagdaýdygyny älem-jahan bilip häzire çenli agzalyp otyr. Ohm biz musulmanlar, eý sözümi eşitýänler, eý şu mahal oturanlar we soňra zebt bolup dur eşitjekler, bir bahana bilen zol Nebi Ekrem agzaň öýde. Siz agzamaly, biz agzamaly pygambarymyzy öýümizde. Musulmanlaryň öýünde näme diýip agzalmalylar Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam. Musulmanlaryň öýünde näme diýip agzalmaly? Bir är-heleýiň arasynda näme diýip Nebi Ekrem aleyhisselam agzalmaly? Bir ogul-gyzyň arasynda näjire bolýar agzalmaly? Bir iki doganyň arasynda güni bir gaýtar näme diýip agzalmaly? Bir iki hemkar bir tükände oturan, bir satýan, alýan, näme diýip musulmanlaryň öýlerinde agzalmaly? Näjir agzaýly biz ahunjan. Biz ahun näki bir bilemizak, bilýäs bulan gowudygyny. Inşaallah bu gün bir mysal aýdaryn. Allah berdiginden her hepde ýadyma düşse, Hudaý berdiginden her hepde-de aýtjak bolaryn inşaallah. Bir sebep, bir rahat, bir ýeňil ýollar ýeke siz öýüňizde Nebi Ekrem aleýhissalamy agzap bilýäňiz. Agzamak bereketdir. Agzamak rahmatdyr. Agzamak nurdur. Eý jemaat kyýamadymyza nurdur. Eý jemaat dünýämize nurdur. Eý jemaat ýaşaýşymyza nurdur. Eý jemaat kalbymyza nurdur. Biziň asmanymyza nurdur. Biziň gabrymyza nurdur. Biziň syrat köprimize nurdur. Biziň amal namamyza nurdur. Biziň terezimize nurdur. Eý heniz ömri tükenmedik pursatyň bardyr ha Nebi Ekrem agzamaga. Eý häzir güni ýaşmadyk musulman. Eý häzir güni ýaşmadyk musulman. Eý häzir defteri baglanmadyk musulman. Eý häzir gabra jaýlanmadyk musulman pursatyň bardyr agza kärrekde. Derman Resulullah jany agza. Näcir agzaýyn? Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň bir derman sözi bar. Bereketut taami el wuzu qablehu vel wuzu ba'dehu. Naharyň berekedidir, tahamyň berekedidir. Taham iýmäkäň bir eliň ýuwsaň, taham iýeňden soň bir eliň ýuwsaň diýip. Ine bir agzamaň behterin ýoly. Resulullah janyň ine wede sadaja Resulullah janyň di ýa Pygamber janyň di ýa Muhammed Resulullah janyň di gowy edep bilen aýt sünneti di ýa Pygamberimiz gowy görýänmişdik di nahardan önçäk el ýuwmany nahardan soň el ýuwmany tahamdan soň el ýuwmany gowy görýänmişdik aý arassalyk da ýuwaýlyň di Ne tagam-da, tagam iýjek-dä. Merizçilikleň köpüsi ýa tagamdan, ýa el hafalykdan hafa zat agza barsa belli dälmi näme merizçilik getirjek. Bir ulakan sebep, ulakan bahana öýde günde agza. Eliňi ýuwduňmy diýip. Nahar diýip bolduk. Elhamdülillah aýtdyk. Eliň ýuwawer Resulullah janyň derman sünnetidi. Eger agzyňda ýag bar bolsa agzyňda çaýkamak sünnet. Ine, ulakan derman Resulullah jan aleýhissalatu wesselamy agza bilýäň. Derman sünnetini agza bilýäň. Bir açyk bolsun mesele. Meselen, ýaňy ýassy namaza dähret kylan bolsaň. Ýassyn okyp-da tagam iýjekmişdigiň. Ýaňy ýassydan önçäk dähret kyldyň. Namaz okydyň, tagamyň başynda oturdyň. Eliňde bir eliňi bir hapa eder ýaly zada degmändir. Munda eliňi ýuwmak sünnet däl. Gözden gowy düşüneýliň, açyk ylym, şerigat şu. Bu ýaňja dähret kyldyň-da, eliň arassaja. Tagamdan soň eliň ýag degse, tagamdan soň eliň ýuwamaly. Emma eliň bir zada degipdir, nahar iýmeseň gowy şonda el bilen. Ýa çörek böljek, bir zat aljak. Hulasy el arassa bolsa gowy-da, belli-de, el agza degýär, agzy-burna degýär. Eliň bir zada degipdir, ýaňy dähret kylan bolsaň-da eliň nahar iýjek, eliň bir ýuwamaly. Ýok, ýaňy täze eliňi ýuwupdyrsyň, ýa ýaňy dähret kylypdyrsyň, ýene bir ýuwmak onda sünnet däl. Bu külli bir şerigat ylmy bi. Ýöne giňlikden aýdanlarynda nahardan önçäk el ýuwmak sünnet, nahardan soňram el ýuwmak sünnet diýilýär-de. Inşallah açyk bolandyr bu gürrüň. We näçe 8 dagyga wagtym bar häzir. We näçede Jan dostlam, jan dostlam, jan dostlam, näçe edep bilen agzasaň, mutmain bol nuruň kän bolar. Näçe hormat bilen agzasaň, mutmain bol asmanlarda hormatyň kän bolar. Häý, bu mahal wagt däl, ýöne-de gysgaça aýdaýyn-da. Gözläň, siz meni şu mahal görüp duňyz-da, ine hamana ýaşyl geýimli, selleli. Menden size şu mahal tejelli etýän zat, açylýan zat, görülýän zat ine şu reňgim. Bu bu taýdan men sizi gözläp durun-da, ine köýnegiňiz, geýimiňiz, selläňiz, börügiňiz bize gör, şu görünýän ýagdaýda bize-de. Emma fezaýy ruhanyda, Din fezasynda asmanlarda şu mahal-ha seni, meni perişdeler gözlände biziň niýetimiz, edebimiz daşymyza çykyp görünýär. Şu oturan jemagatyň we her kimiň ýüregindäki edebi we hormaty we yşky görünip dur Allaha we Allanyň ähline. Seniň daşyň bilen işi ýok ol. Innallaha taala la ýanzuru ila suwarikum muny başga bir wagt açyklaryn inşallah. Gadryn biliň derman gürjüňlerdir. Ohm şu öýde näçe Nebi Ekrem aleýhissalama yhtyram goýsaň, edep goýsaň, ýüregiň edebi men namaz okaýaňda niýet etmeýäňmi? Gözle sen häzir namaz okaýaňa indi niýet etjek. Niýet etdiň asmana çykýardy. Eý bul adam ýatsa durjak bolýar. Äwwel niýet asmana çykýada. Ýa şu mahal sen diýeňde, indiki ýyl haja gitjek diýeňde, şu niýetiň asman menen seň araňda aýlanýada. Bu gürrüňi ýene aýdýan, soňram bir gün açyklaryn inşallah. Bir mysal aýdaýyn bu gürrüňe. Howlukmaň, uzy Allah ömür berse gün kän. Bizde wagt doldurjak bolup gürrüň aýdamyzak. Dünýäňiz ahyratyňyza Derman bolsun diýip aýdýas. Şaýat bir niçe zat kän öwrülýän bolyn, şaýat bir niçeleň nazarynda aý şuny aýtmasa boljak diýsin. Ýöne öz nazaryma Allah üçin aýtýan-da. Bir nefer haýyrlansa peýda diýip. Janyňyz sag bolsun, indiki hepdä galar galsa. Allah saglyk emniýet berip dursun. Amin. Bir mysal aýdaýyn. Ah, bu mysallar owadan mysallar. Bular asmany mysallar. Bir Allanyň dosty, bir ýaşajyk oglan, eý bir 11 ýaşyndaky oglan Allanyň dosty weli salyhinlerdenmişdi. Näçe ýaş? 11 ýaş oglan. Biziň medreselerimizden penjom okaýan bolýar. Bi güne tesbisi şimişdik, indi atasy birendir, ustady birendir, piri birendir, murabbisi birendir. Güne müň gaýtar, hezar bar, müň gaýtar estagfirullah aýtýanmyş. Hamany müň gaýtar-da salawat okaýanmyş. Näçe ýaşyndaky oglan? 11 ýaşyndaky. Bir öwlüýalaň biriniň gürrüňi dagy. Ohm bir gün estagfirullah sanap duranmyş. Estagfirullah. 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 Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Ohm bi ýalňyşyp diýäýin-de, bir zikri estagfirullah, bir zikri-de Allahym salla Muhammed da müň däne estagfirullany tamam edip, ohm salawat okyjakmyş. Arasynda Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed salawat okypdyr. Estagfirullah sanap barýarka, dili öwrülip salawata geçipdir, ýalňyşyp diýmäýin. Salawatyň hormatyna. Oňam dört ýa bäş gaýtar salawat okypdyr. Estagfurlaň içinde. On bir ýaşyndaky oglan estagfurla sanap barýarka, dili salawata geçipdir. Birden görse, we dört-bäş dä, dört-bäş gaýtar salawat okypdyr. Ýogsa estagfurla sanap barýardy-da. Indi şu tesbini dört-bäş dänen gaýta yza gaýdyp estagfurla diýjek-de. Bir öz ýanyndan öz pikirjigi bilen diýipdir, ýöne ýaşy kiçi bolansoň aýtýan, ýogsa uly pikir. Öz pikiri bilen diýipdir, muny gaýta başlasam, ýagny dört dänäni, dört gaýtary estagfurlany başlasam, salawata bihormaty bolar diýip, ýaňky dört-bäşsiň yzyndan estagfurla diýip gidipdir. Aý şu dört-bäş salawat-da estagfurla hesap bolar diýipdir. Enşallah düşüniklidir gürrüň. Bu dört-bäşi, hä, muny salawat okypdyryn, gaýtadan estagfurullah, estagfurullah diýsem, salawata bihormatyk bolamasyn diýip, yzyny alyp gidipdir, estagfurullah diýip. Muň edebini gör, muň hormatyny goý salawat şerife, durut şerife. Emma gije ýatyka serdary alem diýşinde gelipdir. Emma ýatyka diýşinde Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselam gelipdir. Emma alem-i ruýada, alem-i ruhanyda Muhammed Resulullah aleýhissalatu wesselam birniçe sahabalar bilen gelipdir. Jan ogul sen näme gowy görýäň diýipdir. O-da aýdypdyr, Ýa Resulallah, sen näme senden bolsa men gowy görýän diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, ýarlarynyň birine, Bar diýipdir, süýt getiriň diýipdir. Ýalňyşmaýyn, şaýat içinde bal-da bar bolsun, bal bilen süýt diýen bolsun, süýt bar ýöne. Süýt getiriň diýipdir. Oňam getiripdirler bir gap bilen. Nebi Ekrem Muhammed Resulullah aleýhissalatu wesselam gaby göterip, mübärek dodagy bilen şondan sorup, ýaňky süýtden içipdir. Oňam galypdyr gapda. Gel jan ogul şuny çaga diýipdir. Oňam bir-de alyp Bismillah diýip, Resulullah janyň mübärek sarkydyndan agzy degen mübärek süýtden içipdir. Oýanypdyr. Oýanypdyr. Ulukan alym adam bolupdyr görse. Hiç ylymdan nolly. Ertir hüjrä barypdyr. Mollala Hidaýe diýip bir okaýan kitaplary bar, Saly Haştom Nohumda. Ussatlar ders berip duran bolmaly. Ýaňky 11 ýaşyndaky oglan diňläp duran bolmaly. Düşünip barýan bolmaly. Kyn ýerleri bolmaly, ussady duran bolmaly. Näjüre düşündirsemkam diýip şägirtlere. Bir 11 ýaşyndaky oglan içinden diýen bolmaly, şuny men aýtsam ajap mollalara düşündirjek-dä diýen bolmaly. Alym bolupdyr-da 11 ýaşynda. Muňa diýeli edep. Men bir doga etjek jemaat yhlas bilen amin diýiň. Eý Rabbimiz Allah Taala! Biz Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamyň mübärek haklarynyň beraberine edep raýat edip başaramyzak. Edebimiz kämillimiden bäri edep raýat edip bilemizak. Hudaýa bizi Nebi Ekrem aleýhissalamyň özüniň rahmet hormatyna bizi magfyret we muaf et. Amin. Ine bir Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamyň gürrüňi. Etjek dogam ýaňkydy. Edep raýat edemizäkki. Edep raýat edemizak. Edep raýat edemizak. Allah fazly keremi bilen bizi muaf etsin, bizi magfiret etsin. Nebi rahmetdir. Öýde agzaň, edep bilen agzaň. Resulullah jan gowy görýärmişdik. Nahar tagamdan önçäk, tagamdan soň el ýuwmak gowudyr. Işleýärler karhanalaryň içinde, kargalarda, düzlerde, affarilerde, guýy gazýan ýerlerde, tükänlerde, pasažlarda, danyşgalarda, mesjitlerde, hüjrelerde we her ýerde bolsun. Nahar iýjek bolup durkaň, ýaňy eliň desga degipdir, eliň bir zada degipdir, nahar iýer ýaly. Resulullah janyň sünnetidir, el ýuwaýyn diýip oglanlara eşitdiriň biri-biriňize. Aý arassalyk-da gowy zat diýiň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.